Sadaka-i fitr elhamdülillahi vel minne bizim ilimizde bir cavaptada tapan tapmanda hitmen şunu beriye. Ne onun cüziyatından vurrun eder. Bunun hikmetleri de Peygamber aleyhisselamın öyle aydıptır. Tuhretun lis-saim minel lagwi ve rafeth ve tu'metun lil mesakin. Ravahu Ebu Davud. Yani rozadar adama arasalık lagwu refesten. Lagwu diyeni bir beyhude vurrun, refes bir fahişe vurrun. Bir hikmeti inha ağzın arada wagtda ahir keplemeyen diýseňem behudurak gurrun ağzından çykýar. Inha şonu sadaka-y fitr bereňler, şo sadaka şonu ýuwýar. Birisi de tu'matul lil mesakin, hem de inha garip gatara bir harjy bolýar, ýejek işlerine, säher ýitine, iftar ýitine, çağajyklaryna. Indi özüň açlyk derdini çekip ağaçlara himayet etme. Yani onun asıl ýerde geler, hem mustahap günü de şol ayet günü adı bermek, onu hoşluk talyan musulman doğullarına ayet gününde. Birisi de bir musulman doğun, bir musulman adam ina sadaka-i fitr bilen bir Hudaýa teşekkür ediyor, Hudaýa şükürguzary ediyor. Hudaýa inha şijra arada ine ýetirdin. Şijra arada tutup bilýän bolsa, roza tutmaklyga tawfik berdin diýip inha şijra hikmetleri var. Sadaka-i fitrin hukmi şeraýaty tapylan adamlara ki izah ederek şeraýatyny ve wajib. Farada Rasulullah zekat-el fitr. Peygamber aleyhisselam zekat-ı fitri yani baş fitrani öyle endawatyny bellep berdi diýip aýdýar. Yani kitaplarda. Onu biz ne miqdar bermeli? Sadaka-i fitrin miqdary nädegar bil, şonuň hesaby näjere? Hadi musulman doğan asıl miqdary sadaka-i fitr indi Peygamber aleyhisselamın öyle buları aýdypdyr diýen gaýdyşy yani hadise. Bir yarım peymana buğdaydan ya buğdayın unundan ya qorgadan ya da ina kişmişden ya da bir peymana vermeli hurmadan, arpadan. Indi başka bir zatlardan bersen şuların birini mebna tutmalı da, şular mebna tutmalı. Şuların kıymetinde, şuların düşen miqdaryna indi näme etmeli? Başgalar etal berjek, ya mesela miýagal berjek. Evvel haman şu buğdayın kıymetini hesap edip şoňa al bermeli. Ve ma lem yanus aleyhi kedurratin ve khubzin yu'tabaru fihi'l gıyme diýe de onda şolaryň kıymetini vermeli. Indi munyň en dalasy şu yarım peymana buğdaydan ya buğdayın unundan diýe. Bu barada tahkiklerken biz Ebul Esfar Muhammed Ali Belhi'nin tahkikine bir merhum Hanefi ulemalaryň muhakkikilisi indi yarım peymana diýeni 1 kilo 850 gram. Indi 150 gramın üstüne koyuluyor. Ulemalar onu indi 2 kilo diýerler. Başka kavullarda var. 2 kilo 250 gram diýen de var. Öjür kavullarda var ýöne indi bizim qanaatlananmyzy aýdýak. Biz şol tahkik yapypdyr. Şo tahkikinde bar. Yani her näçe kendirak bersen gowrak, hasasat, bahalat İslamda yaman werilýär. Bu barada bir hasislik edip, başgaçlyk edip durmaly. Bir aradaýynda her näçe kan bersen sowap kan aýy. Onu bilahara kim berjek bolmaly däl. Häs buğdaýdan berjek bolsaň 2 kilo buğdaýyň kıymetini bermeli. Tagriben şu wagtynda 11.500 bolsa kiloy, ama 2 kilo 23.000 tümen şo medende bermeli. Indi muhtelif fetwalar bardyr şaýat. Bäzi ýerlerde buğdaýyň kıymeti baha, mesela 30.000 tümen hem diýilen bolsun. Ya bäziler hesapda 2 kilodan ýokaryny hesap edip däni şaýat mesela 25-26 diýenem bardyr. Kan berenligiň ziýany ýok. Ya bäzi ýerlerde 20.000 tümenem diýen bardyr. Şaýat mesela şu mahalleň dükanlarynyň zatlarynyň alan kıymetleri näme diýeni munda bilahara her näçe kendirak berseňiz gowrak, ýani köpüne özüňiz tibi nefsiňiz bolmaly, rezaýatyňyz bolmaly. Aýa hemme kişi şu sadaka-y fitr bermelimi ha? Ya munyň bir hatda hesabı muayyeni barmy? Ya hemme kişinde Türkmen adatynda her baş bitir edip garip gatar hemmesi berip durda. Yani öyle bilahara gariban bolsa hiç tadı bolmasa da berýär. Resmi şeýle bolupdyr. Edi musulman doğun indi munda sadaka-y fitrin fiqhi we şer'i bermeli adama zi nisabin fadilin an hajetihi'l asliye ve illem yanmi. Yani bir hatta nisabı bolmaly ki ol adamın öyle niyazi zindegisinden idafa. Yani
kedeynihi ve havaici ayalihi bergisi var. Berginden ezafet dağıl, bir yılın bergisinden ezafa. Indi hanabadan bir yıl yiyecek işecek bilahara ma yahtacından ezafa. İnha 140 mıskal kumişin kıymeti bolsa, onu ina meskuk sekke becerlen 140 mıskal kumişin kıymeti aradan bir küçük öňüçe soramızda hududan 27 milyon yarım 27 milyon 500 yani 1400 birinci yılın aralığından öňüçe. Indi şol pes öýüňdäki bir niyazhaye zindagiden ezafa bir yılki maharjyňdan ezafa bergiňden ezafa näşe dagarys pesendazyň bolsa da ne pesendaz bolsa indi şo bermeli bolýar. Indi ol 27 milyon hetmen pul bolmagam gerek däl wellem ýanmy mesela öýüň içinde bir zatlar bar ki ezafa dur. Aslında hiç istifade de etmeýän. Onu da hesaba gelmeli. Bir ýakçal bar, televizyon bar, ya hayatında yatan bir seri demirli zatlar var. Aslında hiç istifade de etmeýän. Satanda ýöne şolaryň mejmuasy 27 milyon yarım ya ondan ýokarrak boljak bolsa sen bermeli bolýan. Yani sadaka-i fitr bermeli. Sadaka-i fitr ne musulmanlar berýär kitapda aýdyşy. Hatta kişilik de bolsa, değerli de bolsa, olaryň kıyından etmeli, öňünde değerli telbede bolsa bermeli. Nabalyklaryň belagata yetişmeýän çağalaryň özleriniň maly bolmasa, olary näme etmeli? Atalary bermeli. Hawa inha ya bir ulakan oglan bolwam değerli bolsa, yani özüniň maly bolmasa, onu da inha öýüň serperesti dädeti bermeli. Öz maly bolsa, öz mallaryndan bermeli. Türkmenler resim şowyja beren giýjäň diýe mesela mehmanyň bolsa, ne mehmanyň kynda bermeli diýerler. Ya şofanyň kynda bermeli, tihan kynda. Bula bijire şeriatda öjre däl. Ya janin çağı häzir anasyndan bolmandyr. Ýok, olar bermek lazım däl. Emma zenananyň kyny äre bermek o da lazım däl. Zenana özüniň kyny düşen bolsa özü bermeli. Ya ulakan oglunyň kyny ona ata bermek gerek däl. Hatta ulakan ogly ma'lul bolsa da, hatta atasynyň öýünde de bolsa, ol atasynyň boýunda lazım däl. Indi bäzi wagtda biziň türkmen adatymyzda sadaka-i fitr birden öýüň atasy mesela bir serperesti berýär goýberýär. Beýlekilen habary da ýok. Olaryň ijazasy da ýok. Indi bir hanabadanyň sadaka-i fitrini biduni ijazada berseler, onda da bir öýde ýaşaýan bolsa, onuň müşkili bolmaz. Emma öýlere aýry adamyň kyny berjek bolsa, onda özüne aýtmaly. Çün onuň öz ahyr bir niyet bolmaly we bir ibadeti mali, onuň özüne aýtmaly. Emma bir hanabada ýaşaýan kyny bir serperest olara geniş mänem berse, onuň bir işgali şerîti bolmaz, sadaka-i fitrden bolar. Şun sadaka-i fitrde hetmen niyet gerek. El-fitre la teta'adda biduni niyye. Niyet bolmasa bolmaýar. Emma bir öýde ýaşandy mämulen hemmeti şonu özi serperest kabul edýärler. Şoňa niyet etdigi bolýar. Şonuň niyeti şolankydan hesap bolýar. Kıymatını vermek gowra garyba. 2 kilo buğdayı muşamma goýup berip bereninden, ya mesela 4 kilo hurmany ya 4 kilo arpany bereninden, inha onuň kıymatını bersen, garipden alajaklary azan aljaklar fakir göterip zat edip berme. Onu sen özüň onuň kıymatyny inha bir gowalynýan kıymata bersen, o gowra halaty atdyda bolsa. Emma bir döwreler bolsa, Hudaý etmesin, bir kahdi bolsa, buğday zat kıt bolsa, hurma kıt bolsa, onda özünden bersen gowy. Şun merdim pula ihtiýajyndan onuň özüne ihtiýajy bar, özü tapylan nokta, onda özüni bermek gowy. Indi sadaka-i fitrde öwlebiyet bendiyle kim bilen kime bersen gowka sadaka-i fitri. Sadaka-i fitriň we beýleki wajibaty maliýlaryň bermeli ýerler bir. Üşrünki, zekatynki, nezrinki, kefaranki, sadaka-i fitr bilen hemmeti bir. Yani her näçe meselem öz ýakyrragyna bersen gowrak, sile-i rahimläňe bersen gowrak, öz ýakyrrak famillen garip bolsa bersen gowy, aýalda onuň gyzan, kardeşiň, ya olaryň çağalary garip bolsa, ya öz ämoňa, öz daýyňa, ya meselem bilahara kardeşiň çağalaryna, aýalda onuň gyzalaryň çağalaryna inha bersen, o da gowy. Daýy diýelim, enden dogallaryna bersen bolýar o da. Indi asl bir kanun var, şunu hemişe belli. Bir adam öz aslyna berbilmez. Asly diýeni dädesine, ennesine, mamasyna, kakasyna ila ahir gidip berbilmez. Nesline de berbilmez. Yani öz oglyna, gyzyna, gyzakdygyna, oglan akdygyna, çowluk, ýuwluk ta her näçe ahira bunu berbilmez.
hiç wajibat malini berip bolmaz bulara. Sadaka-i fitr, üşür zekat fark etmez. Bir de bayi verip bolmaz. Yani bayi diýenimiz ýanky-ýanyk baýda ma ýahtajy zindegisinden edafa maharjy zindegisinden edafa bergisinden edafa bir 27 milyon ýarym ile ondan ahyr känrak meblaga güýji ýetse olara inha berip bolmaz. Indi aya meselem bir adam bir çağa atasyna ejesine inha berip bilermi? Biz onu ýa-ni aýtdyk, hiç muga asly berip bolmaz diýädene endine inha hiç bir wajibaty malini berip bilmärsin. Emma bir gelin özüniň meselem adamysynyň dädesine berse bolarmy? Hawa ol gelin bilen ol adamysynyň atasy, dädesi ol bigana. Ol garip bolsa ona bersen bolar, onun işgali ýok. Emma bir ahtykla özüniň o kakasyna, ladyna, abasyna berip bilermi? Ya mamasyna, enesine berip bilermi? Ýok, olara berip bilmez. Ýa-ni aýtdyk biz öz aslyna bermek ol dogry bolmaz. Emma talebelere bermek, imam cemaatlere bermek näjere? Hadi musulman dogan imam cemaate biziň milletimizde hukman imam cemaate bermeli. Aýdýarlar, bende biziň tarawamyzy okudyýa, awa tarawamyzy okutdy, muňa biz baş bitiremizi imam cemaate bermeli, başga kişi ýok. Bir jür etseňiz, bir jür tarawanyň kereği ýany bolar. Ol dogry bolmaz. Bir jür niýet etmäň. İmam cemaat garip bolsa düşer. İmam cemaat yani ýanky-ýanyk hatda nisabı bolmasa bir 27 milyon ýaryma ýetýän maýahtajy zindegisinden edafa gapynda meselem bir sagyr ihtiýaja asly, bir sagyrdan edapasy bolsa, ýa meselem edafa goýun geçi gapynda saklap ýör. Bir edafa zatlary bolsa, o jere imam cemaatlary da ýa her bir adama da berip bolmaz. Ýa-ni aýtdyk da talebelerde mämulen garipdir. Talebelen köperäkleri ýaşaglar, garip özleriniň maly milkleri ýok, garipleň çağalary. Hatta bir gowly bar kitaplarda talibi ilim köplenç wagt okuyan bolsa, yani köplenç wagtyny derse hazine sarf edýän bolsa, inha onda näme der? Ona bersen hem bolýar diýen gowly bar. Inha bir adam şijra zatlary bermeli bolsa, onuň perdahtynyň bermeli wagtynyň zamanaty haçan onu inki qowsy indi şu ayet günü bersen gowrak el-mustahab ay yuhrija qabla al-khuruj ila al-musalla lan Rasulullah keza kana yef'alu bedaya sanayda diýen Peygamber aleyhisselam şol ayet namazy ogramanqa şu öýünde evvel sadaka-i fitrini berýemiş. Agnuhum anil mesele fi hada al-yawm. Şun ayet günü gariplara sadaka-i fitrini berinde baýdyň ay dilerçilik etmesin. Yani ola bir hoşluk etsin, o da bir bolçuluk etsin şu gün diýipdi. Inki mustahabi o da bolýar. Ýöne Ramazan aýy girenden soň ýene bersen o da işgali ýok. Bäzi adamlar Kadir gijesinde berýär. Ya meselem bir hatym goýarlar, hatymlarynyň ahyrynda berýär. Bularyň bir işgali ýok. Ýa-da sowaby kändirägi şol aýt güni. Aya bir aýt güni bermek ýadyndan çykypdyr bir adamyň. Aýt namazda okypdyr indi. Aya mundan soň da berip bolarmy? Mundan soň da hetmen bermeli. Ýöne sowaby inha ol ayt günden öňün ayt namazdan öňünçe berilen ýanyk bolmaýa. Wagty edaýha fe jemi'ul umri inda ammat ashabina we la tasqutu bit-ta'khir an yawm al-fitr. Bizim ulamalarymyzyň ýanynda şu ömrüňde bersen bolýa, awa ol aýdy fitrden ýa galany bilen başyňdan sowulmaýa, hetmen bergin bolup durýar. Ondan saýyn öň bersen gowrak, ýani behterrägi şo diýär-de. Awa ýani bir moga ýadyndan çykarsa, aýanda da berip bilýär. Mesela bir mazur adamlar var. Mesela bir musafir adam, meriz adam, yaşlı adam. Bula inha arazy dagda tutubilmeýär. Bula da sadaka-i fitr bermelimi? Hadi musulman dogan ýanky aýdan şeraitlerimiz tapylsa, bir ma ýahtajinden edafa ýanky nisaby bolsa, bula da hetmen sadaka-i fitrini bermeli. Ne aýt günde inha daň atdy, boýnuňa näme bolýar? Wajib bolýar. Emma şo daň atmazdan öňünçe ölüp giden adamyň onuň sadaka-i fitri inha lazım däl. Inha bir neferiň sadaka-i fitrini näçe garibede bersen bolar? Ya näçe neferiň sadaka-i fitrini bir garibede bersen bolar diýip inha biziň kitaplarymyzda gelýär edi musulman dogallar. Inha şijra bu da bir gowy fursatda bir gowy sadaka inha maňa da biz olal biziň ilimizde bilahara jawab tada da bilahara bermeli.
her näçe kändirek berseňiz gowy. Ol etdeler ki boýunda wajypdan onu bersele sowaby ýok diýdi däl. Ýani boýunda lazım däl. Meselem bir beter buğdaýyň gymmaty ýokarrak, hatda agalda da onuň buğdaýy da. Onuň üçin biz onu metrah edýekde. Ondan ýoldan bersele olara da sowaby bar. Emma edi musulman dogullar bizim bir